Arslan söýkreme başlady. Men Bilsen degen ýen howada gowy, taraplaryny gowy, gruppa. Elbette garaşlyar zatlara uly. Çok şey netik bolsa sizin dikkatinize da edip bir garaşymyz ýaly getir bular ümid edýär. Görüşüňizi Ondan ikinci syomkamızda yankıda kaldık. Esasen Başım kinoda şular ýagdaýlar bolýar, goşulýarlar da boş vermeli. Esasy giň bolmaly. Ersen! Всё, снято! Ура! Ура! Молодцы, все молодцы!